Salam, hormatly vatandaşlar. Yine de sizin bilen Murat Urbanov, DWT Halk Hareketi. Şu gün 5-nji gün, hepdeniň 5-nji günü we aýyň 6-sy. Ine men Warşawadan häzir olanaran ýygnyklar geçirdik. Häzir bir top zatlary, öňde geljek zatlar, bolup geçen zatlar we etmeli işleri analiz edip olanaran men ýa-ni planlaşdyryp temizledi. Gurumçykly işler ýaly. Men şu gepleşýümde siziň bilen bir toparzady gurulşak bolýar. Ine Türkmenistanlıları, ýagny türkmen raýatlaryny Rossiýada, Türkiýede hop ulalýar. O näme sebäp? Türkmenistanyň 92 prezidentleri bütün dünýäden gorkup başladylar sebäbi hemme de türkmen raýatlary bilen problemalar çykyp bütün dünýä negatif informasiýa Türkmenistan boýunça we iksany kezzap boýunça negatif informasiýa köp gelip başlady. Ine şol informasiýany saklajak bolup inni öz raýatlaryny içine salmak bilen. Diýmek, Türkiýe bilen gepleşikler geçirip raýatlaryny Türkmenistana almaly diýip Rossiýa bilen hem ýa-ni ýagdaý bolsa raýatlaryny ýygnajak bolup bu hereketler başlady. Şoň üçin men size haýyş edýän Rossiýada, Türkiýede birinji statusuňyzy berdim. Bez dokument ýa-da statusuňyzy top gelýän bolsa, diňe şonu ylgamak bilen boluň. İşleri goýun. Statusuňyzy oňaryň. Diýmek, kimlikmi ýa-da wagtlyň ýaşaýyş dokumentimi şonu düzüň birinji bilen. Ikinji, hiç kriminal işlere goşulmaň. Ol birinji bakyny size gün diňlemen 24 saatda Türkmenistan deport eder. Hemme kriminal ýollar goýmaly. Siz eýýäm illegal ýollar. Statusuňyz bolmasa, dokumentyňyz, pasportuňyz ýa-ni geçen bolsa, eýýäm siz illegal. Onun üstüne kriminal etseňiz hat ýa-ni agyr ýaza ýersin. Üçüncü, birden size deport ediläýse-de kanunlarınızı koruyacak bolun. Yani deport lagerda ýa-da ýollo näärde gitmän, näärden bolsaňyz gün aýtmaly. Men Türkmenistan biletimlerini ok ýa-da şo ýerde ýa-ni deport lagerda seni advokat bermän kanunlaryň bolsalar, siz aýtyp durmaly. O siziň hakyňyz. Rossiýa bolsun, Türkiýe bolsun. Türkiýe haklaryňyz bolýa, haçan siz imza otursaňyz, Rossiýada şeýle. Haklaryňyzy gidirmän. Türkmenistana baryňyzda size ýa-ni soraga çekerler, ol hemmeleri çekýärler. Hatda aktivistleriň dogunlaryna şam bolsa da soraga çekýärler, 5 saatlyny goýarlar. Eger de hiç ýerde işat etmedik bolsaňyz, soraga çekilýärsiňiz, jogap berseňiz de gidersiňiz. Şeýle onça adam bular wagtlaýynça hiç ýerde saklanýar. Ol bir ikinji rejimem gorkýa adamlar soraga çekip ýa-ni öňkü gorkusyna saljak bolmak etdirmek üçin, salmak üçin edýär soralary. Fersat bolun, guruluşun, arqyn bolun, ýagny bir minut. Soraňyz bolsa ýazyp duruň, men jogap bererim siziň soraňyza. Umuman soraga çekilmek döwletiň içine girende bul bir üýtgeç zat däl, ýöne. Siz jogap bermeli kanun esasında. Eger dogunlanda şunlarda sorasa, gün özüne jana soraňdy. Maňa ýa-ni mesele çözülmeli, maňa aýtmaň. Ol öz başlyk adam, ol 18 ýaş ýaşady, oň öz maşgalasy bar. Men oňdan işim ýok. Öz başlyk bir raýat men ýaly. Dogunum bolsa-da, oňa durmuşy özüňiz jana dip soraň. Çözüp bilmeseňiz hem maňa aýdyň, maňa pul töläň. Ýol pulymy, aňa-da işim ýatmagymy 3 ay, 4 ay
Ine yeni geldi. Bir devam eder çıkışındayız. Başlan teknik yardaylar. Men elimdeki kuralları ulanıp yani gepleşip geçiriyor. Ne şoň üçin günü emhemen gulugyny aýdym. Maňa pul töle gitmek gelmeli. Bir ay yani kwatiram töle, otaýym töle. Men sizin işinizi gidip etjek bolaýyn. Barıp gelip gelinde ýene-de gelin. Ay bulugatan okuyup oturuň. Onu bular indi kerek şuraya sonra vermezler. Indi başga bir aýtjak zadym. Birinji bilen ýa-ni statusyňy dedim. Gaýga dedim. Sebebi ol illegal gezmek ýyllar gutordy. Ýa-ni hemme döwletlerde kriz bolan soň hemme döwletler illegallygy kontrol edip ýa-ni deport edýärler ýa-da kontrol etýärler. Ol bolýan zatlar ýylma-ýyl döwletleriň edýän zatlar. Öň ýa-ni orýaly globalny kriz ul bolman soň Türkiýe hiç şart edin okdygyna häzir saýlawçylarym Türk hökümetinden talap edýärler, illegallar ýürüge düşdi, iş ýok diýip. Şoň üçin hökümet görüşýär. Türkmenistan hökümeti pursatdan peýdalanyp öz meselelerini çöýýär. Indi şu ýaly. Indi Farhadyň meselesini oýunça men bir gurun berjekdim. Bedün protest etdik sizin bilişiniz ýaly. Türk hökümetiň öňüne men o beýsiyede Farhad boýunça materialy berdim. Oňdaşyndan bir ýa-ni bir topa provozaçiýetler bilen Farhadyň meselesini boýunça işleýär. Ol provozaçiýetler halkara provozaçiýetler. Ýewropada oturýan güýçli provozaçiýetler. Ine şolar bilen bir işläweti bir gysga wagtda jogap almaly Türk hökümetinden garaşýar. Şol jogap alansoň men sizi habardar edem. Oňa çelli biz mediada öz işlemimiz edýär. Ýagny Türk hökümetinden biz ofisial kaýdlary iýerdik, ofisial jogaba garaşýar. Nirde Farhat Meymankuliýew nira berdiňiz, nira uratdyňyz. Türkiýede bolsa azatlygy çykaryň diýip. Ine şu ýalylar material boldugyça men size ofisial material boldugyça men size aýdam. Indik sonra Ýewropa ýurtlarynda gaçaklar. Ukrainaň ýa-ni uruşy bilen bir topar türkmenler Ukrainaň ulanyp Ýewropaýa ýerler. Olur pikir edýär, ýa-ni bosgunlyk almak ýöne dokumentlerden berýärler. Ýok, bosgunlygyň öz bir prosedurasy bar, öz dosiýasy bar, öz işi bar. Onu professional taýdan taýýarlap berip, taýýarlyk görüp almasaň, padaky hiç kim bermez. Şoň üçin men size aýdýan, egerde kim kynçylyk bolsa, Ýewropa döwletlerine bosgunlyk almaly. Biziň bilen habarlaşyň. Ya Türk döwletinde biz size konsultasiýa bereriz, başga kömek ederiz. Bizde ýürüýte bir konsultant bar bizim guramamyzda, ýa-ni DGP halk şirketinde size konsultasiýalar bereriz. Ýalňyşma ýaly. Bu prosedurny iş, ol düzetleri, bu düzetleri diýip inanmalar hiç kime. Bu individualny demarş, ýagny sen individual edýän hereketlerin. Ýöne bir konsultant bolup gapdalyňda konsultasiýa berip seni ýa-ni saprovождение edýär, prosedura boýunça. Men şu ýaly. Ýene men bizim jemgyýetimiz bardy, bir gurulmajak bolan. Öňüm diýdim, Türkmenistan halky iki sany, üç sany diktatorlar ilata döndürdüler. Bizde jemgyýetimiz bardy, bizim intelligensiyamyz bardy, ýazgyjylar, başçylar, kinematografistler, rejissörler, aktyorlar, tarihçiler, bir topar intelligensiýa bardy, oňdaşyndan tehnik intelligensiýa bardy, oňdaşyndan halkyň içine çykan intelligensiýa bardy. Hemmesini öldürdüler. Şu kezatlar. Sebebi intelligensiýa halka bilimler berýär, halka ýol gösterýär, halky östürýär. Jemgyýet östürýär. Şu jemgyýeti düýüne ýok edip ýylaty öndürmek. Hemmetinden diňe pul üçin diňe öz ýa-ni iýjagyny göller ýaly etmek üçin jemgyýet işine, siýasat işine goşulsaňyz basar siz diýip gorkup şuny getirdiler. Men öňküme aýdypdym, eger jemgyýetimiz bu işe uğranmalsa, sen hakdan goraňda beýlik adam büküp durup ýagynda dururda talap eder hökümetden. Sen bilen bir hatarda ýa-da hakdan bozulsa, senim onu bilmesen başga bir ýeri görüp şonu ýerine goýardy, şu polisi, emhemeni, hökümet işlerini. Olu bize hizmet etmeli. Cemiyetin barlygy haklary ýa-ni hormat goýdurýar,
hökümet idaralarına ve yurtta adalatlık döredýär. Cemiyet bolmasa biz müňmedek prezident çalşaly super prezident getireli hiç adam olmaz. Ine Ýewropa Birleşiginiň, Amerikanyň adamlarynyň bilen Türkmenistanyň halkynyň tapawudy beýerde cemiyet ösen. Beýerde cemiyetde sen bol bispredýelliňi, korrupsiýanyň bispredýelliňi edilen ok. Derrew seni hat ýazar biri polis çagyrar, onu çagyrar, derrew seni ýygnak girýär. Etdiren ok. Ine şoň üçin men siziň hemmeňize haýyş edýän cemiyet bilimleri, cemiyetiň näme bizim cemiyetimiz näme meselen çöp bilýär. Oň borjy näme, haky näme, Türkmenistanyň cemiyet institutlary näme, hökümet institutlary näme. Şu boýunça men aýratyn çykyşlar edip duran we size şu bilimleri beren. Sebäbi ol gaty wajyp bizim üçin, her kim üçin. Bir geljegimiz adalatly, arhyn köçede gezjek bolsaň, akşam polis gelip seni akydyp näme işleýän berde, şunyň näme birar bolmaly diýip diýmer ýaly. Ine bizim esasy cemiyet bilimlerimiz bolmaly. Ozoň şu yani bizim cemiyet haklarymyzy gorumaly. Diňe iýmek içmek däl. Diňe iýmek içmek bolsa, onda bir haýwanlardan uly bir tapawutymyz ýok. Biz adamlar azat dol, azat ýaşamaly, azat ölmeli. Men dün oglanlar bilen duşup olara ýa-ni düşündiriş geçirdim. Size daýýan Türkmenistanyň baýlygy diň şekilde hemmeleri ýetmeli. İksan kezzap, ugurlap, öz tohum bilen soňmaly näçip sebäbi her bir kvadratly metr Türkmenistanyň keni bizim doganlarymyz, ata-babalarymyz gurap, gan döküp, der döküp gelirler de saklap gelirler. Şu baýlyklar Türkmenistanyň ýerine aşanlyk baýlyklar, üstünlük baýlyklar hemmesi bizim halkymyza degişli. Ol samozvanец öz-özüni saýlap, falsifikasiýa edip, iksany ugur gelip daşynda da ýallak komandasyny üýşürip bizim baýlyklaryny, tegi baýlyklary daşyrda çykaryp, öz ýa-ni Deutsche Bank'a şoduny goýup pullary ugurlaýarlar, guluş eden kişi bolup, pullary uglap ýörenlere o diňe biz ihtiýarlyk berýär. Ýöne hakykatdanam bizim ata-babalarymyzyň gan döküp, der döküp, ugurap, ülküdip gitiren gatlary. Ol halkynky, ol biziňki. Her adamyň öz bölegi başlanýar. Şu bölege biz umum bir kazna getirip o ýerden her ýeme arar ýaly ýa-ni büdjetiň üstü bilen bizim görür ýaly miras ugurlaýany büdjetiň üstü bilen şoňa ýa-ni ırdaçylygyny berip ine şu büdjetiň üstünden paýlanýanyna biz ırda bolansoň şol şeýle dargamaly. Ony Priýekden doýup Gurbanowy ertesi gelip hani arkadaş şäherine geçirin 3 milyon diýmeler, ol bir narkomançylyk, o döwlet dolandyrşykda. Bunu ýazat hiç ýerde ýokdur. Hatda demek Koreýede ýygnaklar geçýär. Şu zatlary etjek bolsaň ýygnakda aýdylýar, kara çykarýar. Bu bolsa Türkmenistany öz milligine öwrdi. Bu adam hatda öz ugurlan hasap eden ok, silan ok. Uguruna derek gidip ýygnaklara geçirip gaýdýar. Ine maňa beýärde hem oppositsionerler diýär, o näme adam? Öz oğlunu diskriminasiýa edýär. Ýani oğlunyň awryny açýan näme bu? Düşünen okma şoňa. Aýtyp berin murada şoňa diýip ine men aýdýan Täjik, Gazak, Kyrgyz, Täjik, Özbek oppositsionerleriň siýasatçylaryň aýdýan zadyny Gurbanowa aýdýan. Gurbanow berdim Hamedow. Bütün dünýä hatda oppositsionerler Merkel alýan Osyň, Belarusyň üstüňizden gülýär. Bütün dünýäde siýasatçylar ýa-ni diplomatlar, ministrler, hökümet işgärleri üstüňizden gülýär. Siz sokulup barýaňyz hakyky prezidentleriň ýygnaklaryna. Siz prezidentde, siz şöyle ex-prezident diýip näme diýerler? Ýagny prezidentin arasynda bir ex-prezident diýip status alyp oturýarsyňyz, ulan gurulýan bolýaňyz. Siz Türkmenistanda maskara adam. Siz Daşaýurtda maskara adam. Indi gün siz özüňiz maskara Türkmenistan maskara etmärni oýuňyny besedin. Düşünmeýäňiz ine men size konsultasiýa bereň, ýa-ni ekranda dinläp durun, men size aýdyp duryn. Ýewropada ýa-ni hökümet işgärleri siz barada näme diýär? Bütün dünýäň siýasatçylary siz barada näme diýär? Ine diýen zatlary bu kellesi ýok. Bu öz oglunyň haklaryny ýitýär. Düşünmek şoňa diskriminasiýa diýär. Ertir, ogul bir ýere barsa üstüne gurulýar. Onun döwlet ýolu açdy. Ol döwlet ýolu açdy. Ine şoň üçin men size aýdym. Türkmenistanyň
Menim onu diyen, men näme diýsem ki? Mena 3 ýyl önme çykşa diyen idiot, men näme çykyrak düşünürdim, şu idiotlugyny edip dur. Bunun arkasında bir ur idiot baham kamın dolandyrýan. Bolmasa öz kelleri hädä, sen o kelleri hiç näme bolmaz. Düşünürdim. Umuman ýagdaýlar şeýle. Ünni Jimmet bardaýsak, ine men size haýyş edýän raýdaşlyk, ýagny bir-birine kömek, daşarykda bir ýerde bir-birini görýän bolsaň, hökümet kömek etmeli. Barmaly ýanyna gorkmaly, ine Warşawada bir topar ýerlere bardyk, türkmenler gördük, tüwelimi gorkan oklar, ön gaçýadylar. Gorkan ok, aýsaňam büküp pampers geýen ok, gürleşýär da dedi, ýa sen bilen gülüşýär, boragym gurrun bolmaz diýip, olaryň bizar hemmeler. Yani şonu biz gördük, bizim cemiyetimiz täzeliklere, özgürlüklere taýar. Öňküýär gorkup siyasata goşulman gaçan. Ýyllarna aýsaňam, "How, siyasat bolun, biz siyasatçy, ýerti, ýa-ni näme problem bar? Ay, bundan beter näme problem bolsun barada? Sygan ýaly bütün dünýäde aýlanyp ýördi. Gattor diýär. Şoň üçin türkmen görseňiz, raýdaşlygyňyzy bildirin. Baryň salamlaşyň. Ine şu restoranda otyr, şu ýerde gyrgyl bar eken, çağırdım, guruluşdum. Institut международных отношений şonu işleýär. Okuýar. Guruluşda edip, eýem raýdaşlygyny bildirýär maňa. Özü Merkez Aziýadan okuýar. Bor gurrun bolmaz. Barada zat diýip, görün ýerine ylgak gelip salam berýär, zat edýär, raýdaşlyk bildirýär. Men raýdaşym däl, Merkez Aziýa raýdaşlygyny bildirýär. Ine şu ýaly bunun türkmen bir-birini görse, gaçyp ýöremäň, wagty geldi raýdaşlyk bolmaly, agy birleşmeli. Her kimin kemçiligi bardyr, häzirlikçe unutmasyn. Biz agy birleşmeli. Rejim şundan gorkýar. Biz agy birleşip, bir-birini düşüşüp, biri galp başada beýlik hem gollap, biz hökümet işgärlerini, korrupsiýalarga, gurbanlygyň serdary halkyň badygy görkezmeli. Biz güýçlüğümüzi görkezmeli. Onu biz hiralap. Bolmasa, akşam tire gurup gelýär ertiden 2 milyard geçirin arkada şäherine ýa-ni akylly tualetler, akylly ýa-ni musuk bolýar. Adamlar közüni daşörtde biz dokument etdiler. Ine şu ýaly agbyr boýunça we raýdaş boýunça men aýratyn çykşaýdym. Ve aýratyn TikTok'da ýa-ni nimeler geçiyorum. Inni kriminal edýäniňize gaýra edende stop edin seýäri. Bir topar adam bize jaňa diýamrada deportlagerda otyr, Interpol, öýle beýle, ine şu ýaly nime diýerdim bolýar, men düşünmädim, kriminal ekeni, kömek edin diýip. Biz kömek elimizden geleni edip, onu ýöne öňünden giýmejek bolsaň. Hemme adam hökman bir düzgün ýol bardyr. Hökman. Dokumentin bolmasa bir düzgün ýol tap bolýar. Ine mysal üçin Amerikada. Sen gelýän dokumentin ýok. Sen baryp New York ştadynyň, ýa-ni New York şäheriniň prava tap bilýän. Baryan prava alýan, eýem prawaň bar. Şu prawa bilen Amerikada türk bolýar. İkinji, şu ýerde baryp sosial gulluklara dokumentim ýok, ine prawam bar diýsen, eýem sana ýa-ni insurans berýärler. Media strachowka bolýar. Eýem 2 dokument bar. Şu ýaly her ýurtda öz bir kiçirak düzgün bar, şoň üstü bilen bir gaptal status ýa gönüş status bolýar. Şonu gaýrat edin. Şu ýolun gidin. Yani ondan yol boyunca ne statusunu at bolýar. O dine hökman yani bozgunluk dinlemediler. İş viza, sosyal viza, ekonomik viza, bir topar yani dokument at bolýar. Dür ýollar var. Onun için advokatlaryň ýanyna barıp, beýlik milletlerin näil dokument alýanyny öwrenin ve şu ýolu yani wagtyny çekin. Ýöne pully ılgamaň. Hiç vakt on ýa-ni ýol uturmaz. Bir statusyny alýan. Statusyny bolsaň ofisial işläp bolýar. Gapdandan, akdan, garadan işläp bolýar. Yani garadan işläň diýmek ýöne minimum ýa-ni kriminallary minimum etmeli. Men diýsem diýmesem siz edersiňiz ýöne minimalizasiýa etmeli. Bu Ýewropa. Ýewropada kriminal etsen sen dokumentli bola işin görýär. Türkmenistanda. Siz Türkmenistanda diňe kriminal ýolla bilinse kriminal ýolla ýörep birinize ýa-ni hökümet aýlyga hiç kim ýaşanok diňe kriminal gitdi. Oraya zat berdi ýok. Aýlykdan başga kriminalym ýok, başga durmuş. Inni
20 oktyabr boyunca biz aytjak bolýan 20 oktyabrda gaýrat edin ödogun anlaşmagyna aýdyň özüňiz çykyň. Bu bizim bayramymyz. Egerde siz daşöýtde bolsaňyz sizem belläp berýär, garaşlyk bayramlary üýüşüň bile bir dostuňyz kafe baryň bir belläň bir raýdaşyňyz ötüň azylyş başlaň. Köpden bäri dost ýarym görmedik bolsaň jaňa. Köpden bäri ýa-ni daşöýtde bolýan ýerinde türkmenler bilen duşmadyk bolsaň hatça bir çaýlaş. O $5-10 hiç adam bolmaýar. Ýöne sen raýdaşyň bildirýän. Açyk bir ýa-ni birleşip başlaň. Biz pıtrap birlikle şu ikisini korrupsiyoner kezzap, bire multi kezzap. Bütün Türkmen halkının tarihinde en zulüm adam Gurbanly Berdimuhamedov. Şol adam Türkmenistan pıtrattı. Bir topar maşgalları ayrıştırdı. Bir topar adamlar Türkmenistan'a arqyn gelip gitmedi ýaly etdi. O sebäple bir topar maşgalları ayrıştı. Bir topar maşgallar mecbur ýagdaýda söýüşde de aýryşmaly boldy. Bir topar ýa-ni adamyň ykbalary çalyşdy. Erbet ykbala geçdi. Bu maşgala pıtradýar. Ine şoňa biz gaty inanýar. Ine şoň üçin birinji adym birleşmeli. İkinji adym 20 oktyabr ýadyňyzdan çykarmaň. Türkmenistanyň içinde sizi öldürmeliler, sizi urmalylar, sizi akitmeliler. Köçe çykynda bir gözüne serip, yüzüne serip bilin yekesizler. Biz bir halk, halkın güýji iň uly güýçdür. Döwletde. Birini serip şu güýjü görjek bolun. Önüm dörerse de, ýaktylyk dörer, arzuw dörer. İkinji aksa biz aýdap näme? Şoň üçin 27 oktyabr saat 10-da iýden gaty wajyp video, surat edilseňiz, doňlaryndan şoňlaryň paýlaşyp bize iýermäňiz. Ýöne görkezin siziň bardyňyzy. Sizem adam, sizem raýat bayramyň garaşdyrdyk. Şonu ýa-ni nimetmek kim näme diýse de ol özüne oňurmaýan polisiýeskimi ýa MHM gelse öwredin şo zatlar şoňa. Olum bir tupoýlar, öwredin şoňa. Ine hormatly vatandaşlar, men aýtjak adymy aýtdym. Warşawada UBS gidip dur, işlerini dowam edýär. Bir topar halkara gurmalary, ýagny правозащитниклер, adam haklaryny gorayan adamlar bar, bir gowy işleşýär. Oldyň şu wagt ýaman gowy işleşýär. Biz bir näçe adamy ýa-ni halas etjek bolup bir topar dosýalaryň üstünde işleýär. Ol aýtdy Farhadyň dosýasy. İşler gidip dur, durum ýok. Biz size inanýar. Videoları paylaşın, like koyun, komentar yazın. Hökmen aktif olun. Komentar yazmak için size bir daha diyen olsa o döwleti barimy turup düzeltmeli. O döwlet olmaýar. Ol polisiýeski gosударство, ýa-ni MHM döwleti bolýar. Gurbanlyň MHM döwleti bolýar. Biz oraya döwlet gerek. Çekinmeň komentar yazın, pikiriňizi aýdyň. Sebäbi siziň dogul hakyňyz bar. Şunu bilen näme? Men gepleşip oturýan. Näme soruňyz bolsa, ýa-ni Ýewropada bolsaňyz, egerde konsultasiýa berip bolsa, Telegramda biziň bilen habarlaşyp bilýärsiňiz. Aktivist chat DVT diýip chatymyz bar, şu ýere baryp, şu ýerde ýazsaňyz, men habarlaşak diýelim. Siziň bilen adminler kontakta çykar. Şolar bilen siz gepleşip geçersiňiz, olar ynamly adamlar. Indi gepleşip geçeli hoş sag bolun.